Yaş Türkmen yigidimiz Türkmen sahanın geleceği barada esasen hem şol gurucu meclis barada söhbet täşlik edipdiler men şol so gurucu meclis barada biraz söz bilen başga saraq terde söhbet täşlik Şol gurucu meclisin zerurlygy barada. Ýetler aýdyp geçdi. Ýöne şol gurucu meclis näme üçin mundan obal otuz yıl ozul şol düzülmedi ya gorun ya amal edilmedi deylen soruğu şu tayda mensiz bir e, cevap gözlemek için. Şey. Ne ama sol geçti şol devur? Ne ama şu işler sol devur edilmedi? Ne ama üçün şol edilmen kalın işler için şu unkuun en üçüncü nesilin yaşları ezir çıkıp otuyor. Yani şu dağıtların üstüne biraz e, mensiz bir durup getişmek için şey. sol bolun wakalaryň diri şaýady hökmünde şol işlere gatnaşan adam hökmünde hele bir az o wakalardan görüň bermek üçin bolýar. Soňra netijany öwrüň çykararsyň. Bilsiňiz diýär şol 90-njy ýylyň ýanwar aýyny saýlanan parlament ýa-da şol parlamenta gelen deputatlar Sovet Sayyudu'nun zamanının en sonki sayılanan deputatları bollu. Şondan sonra 90-njy ýylyň ýanwaryna aýyna saýlanan sonra ta 92-nji ýyla çelli. Şol Türkmenistan näme bolup geçen bolsa, şol döwür näme karar kabul edilen bolsa, kanunçylyk tarapyna jogap beren şol parlamentin 175 tane deputaty. Yurtta bolup geçen işleriň ýaşasyna da, Yamanını da şol parlament şol deputatlar jogapka hem günäkär Abraham şolun adyny, bi Abraham şolgam şolun adyny. Şol 70 deputatyň biri hem men. Men he size elmedem aýdyk gelýär. Şol uh, geçirilen döwrüň nämeden ibaret bolanlary, nähil kararlaryň, kanunlaryň kabul edilenligini, nähil adamlaryň gatnaşanlygyny, nähil täsirleriniň bolanlygyny başardygymdan seda ýetişdigimden aýdyp berip otyn, sebäp şol döwürdiki bolan ýagdaýyň doly suratlaryny şekilini gözüňe getirmeseňiz, demek şu gün kuwwet ya ertekun bolçok saatlara göz yetirmek mümkin değil dip düşünen. Tab geçmişe biz doğru baha bermemiz gerek vatandaşlar. Ene şu gün kun gurucu meclis gerek dip bizni yerli yerden aydıp oturtsa, şonu halka düşünürjek bolya. Näme üçin gerek? Bu näme üçin ene aydaly? Şol bolmalyk üçin şu günü düşünlügimizin sebäpleri näme dänä bar? Bir halda şu şu taýda ayder şu döwürde bolup geçen zatlardan bi habar galan zatlamady wakalamady şuň kuny açyp görkezsek ertekün kabul etse kararlamady dogry durs baha berip biler diýen terde men düşünýän şu hem size düşündirmek üçin bolýar. Ene şu 1990-njy ýylyň ýanwaryna dolanyp gelsek şonda ene iň soňky Ya, Tabesay yurdu saylanan parlament doly. Şol parlament öl başardyğının belliğinden yurtda duran şol döwrün en qıyın meselelerini hem iqtisadi hem siyasi, em sosial meseleleri çözmäge çalışdy. kimin onu okuyubu yetti, kimin okuyubu yetmedi, e, ya kim son isledi, ya kim islemedi, ol başa gururum, yönü, lük gölüğüne sol dövrün problemaları, sol parlamentin boynunu, nemçü, sebep, 90. Turkmenistan, parlament respublikası dey, yurtta bol geçen ahli, zatları, ilkinci novata, parlament, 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 kompartiya ya da ol hökümetde parlamentin boynuna duran işlerdi. Yöne yani ne derecede deputatlar şol öl evet, boynuna düşen jogap karşılığı duydular. Ya ne derecede öl evet, boşlarını halkın we watanın öňüne amal ettiler. Bir zayetdir bu başa yer. Inne şol gurucu e, mesele dolanıp gelsek Biz şonun başlangıcını başladık şol parlamentde vatandaşlar. Sebep görüp dursa SSR yıkılıp barıya, respublikaların arasında ünkuyalı katnaşık yok. Birek birek kömek etmek ya. Birek respublikalardan Türkmen insanın gelmeli haritler gelen ha, Türkmen insanın o devletlere gitmeli harit giden ha. Bulun bu zorluk, pulun e, e, kadri hümmeti kaçtı. Adamlar nametçeğini bilen ha, ertek kubuna hiç yıl yok. İne sol riale şart sol parlament işlemeli var. Şunun için sol parlamente işleyen adamların biraz ümde görücülüğü bar adamlar ya bra, gek olacak gelecekten baş çıkaran adamlar, elbette o gelecek için vatanın gelecek için yurdun gelecek için eee adet başladılar. Yani sol edilen alanda edilen çıkışlar Şol döwürki kompartiýanyň ýol başçylygy bolan töwereginde adamlar tarapyndan kabul edilmedi näme mesele şu taýdy. Nä beýleki işleň başyna aýdyp berdik, näçe taýdan deputat şol parlamentiň içinde öz pikirli öz diýerli halkyndan gelen emme ýa-ni e, tekripleri, ardyş kaýatlary ýa ýurdun halkyň ýagdaýyny görnüp şo tribunadan iglan edip bilen adamlaryň sanyny aýtdyk bol. Iki bar on barmağa ýetene wagtlaýyn çykşa diýerli bilen aýdyňda da ol hemişe günnelik çykşa diýen deputatlaryň sanyny bäse de ýetmedi. Ýöne şonda da şol parlamentde halkyň halyňdaý

Ýöne yani berde bir zat bar. Biz SSR-in ähli 10 maş respublikalarynyň içinde ilkinji bol 90-njy ýylyň 20-nji oktýabryny prezident saýlady. Ene bu dogry. Biz etçeli, Türkmenistan-a çelli, hiç bir beýleki respublikalarda prezident wazypasy döredilmän ýa-da karar edilmän. Gorbaçow bardy SSR-de prezident bolup, ikinji Türkmenistan-yň prezidenti bar. Bolly. Yani, Ýöne şol döwlet garaşsyzlygyny Biz dünya toton meýilin 27-nji dekabryň e, oktýabryň ýaýlan e, e, karar etdik. Onuň dünya deputatlaryň e, talap etmegi boýunça niýetini isle boýunça da bir talap etdik şonu. Näme üçin biz ýylyň sowunyna galdyk? Näme üçin biz şonu ýaýlan etmelerdi? Sebäp toponjy ýylyň awgust aýyny Türkmenistan'ın öz başlıklığı vardı. karar kabul edip. Onu mene parlamenti kabul etti. O tayda niyaz fiya komünistik parti ya Türkmenistan'ın hükümeti kabul edene vatandaşlar doğru düşün. Şu akli kabul edilen kararları Türkmenistan'ın şol parlamenti, meclisi, şol deputatlar ya da tazeki millet vekilleri kabul etti. Niyaz öz kamandası bilen dur. eger bardy geldi. Fabet sayuzu täzeden dikeldilse, demek şu Türkmenistan'ın öz başlaklarını ıglan eden, hem de qarasızlığını ıglan eden, yaşul orada e, e, öngmaşı olan adamın hemmeci atılmalı de. Ya SSR'e eden adam mı öyle yapsa? Eğer öz, öz başlaklarımızı ya garaşdyrlygymyz ıglan etse. Şol işlere niyazyň gatanjy yok, onu deputatlar etdi. Bilib etdi, bilmän etdi, islab etdi, islemän etdi. Deputatlar şol karara gol Sonun Şonuň üçin watanlar ýene bir gada gaýtalap aýdyar. Yani, Türkmenistanyň öz başdaklyk jarnamasynda, Türkmenistanyň garaşdyrlyk e, jarnamasynda Niyazyň Yekeze de şu taýda maddasy ýokdur, kabul eder. Ýani ýas oňa ses berenä. Ola ýa prezident şu zatlara ses berer, Türkmenistanyň meclisi ýa-da parlamenti. Ýöne yani kabul eden, yani, ya, ya, ya yani, eden kararymyzy ol mecbur boldy tribunadan aglan etme. Olam gara der bolup kekeslap, sakawlap, zordan aýtdy. Galdyryň seredin 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryny e, e, Türkmenistanyň parlamentini nä derejede, näneňsi ne ýüz bilen, näneňsi ne dil bilen e, Sapar Murat Niyaz bilen kabul eden jarnamamyzy öglan edip bildi. Bir seredin şoň ýüzüni, seredin şoň gözüni, seredin şoň e, gözgyny ýagdaýyny, ýa peltekläp aýdyp oturan sözlerini. Hep on yokarsını ya yeng sesini maskva duydu seret. Ol, Olora düşündürüp berdi sol çıkışı böyle. Men şu dağıtları mezbur etme. De yapmayın deputatlar bası batır depemden. Öduk tiyarlı, öd diyelli devlet yol vasıtı vardı. Ne hem şu gülüp döğüsüm gerip çıkışıdı vaydanlar. Ne bir halk şuğundan şeyle bedine karası Türkmenistan. özelimi de öde yakamı deyip ne yapsın son aydı bilmedi. O taydı burnun asağını kekeşlep tamra vatir. Bollu sol Men sol darlı oturun deputat. Men sol atların sayya dey. Onu tamam. Enne. Burda barda. Ştayda sol atlar men aytmasam. Men de. <laughs> i̇şte aytçıgım de, der. Bağışlan. Men bir Özüm ya orta çıkaracak bu bir birin adımda aslına mana olur ya Şohrat parazlık yelgini degen adımda demanesin gerekim der, der galan ömrüm dedi. Yo yani, şu bolun adları beylik adamlar ya beylik şahiyatlar ya yazıcılar ya jurnalistler айтып туран bolsa onda men assa sesim çıkarmazdım. Yok gerekken mang o zatlar vardı özüm aytmak. Yo yani, 30 yılım dawamın şu zatları orta çıkar doğru 4 aydan ne tarihçini gördüm ne yazıcıyını gördüm ne de jurnalisti gördüm Or, sade halkın bizatların daşını hiç kim bizatlar görünak eştena bilena bir haber hani şun için ben size aitmağı şu zatları bolon geçen zatları adamlar bilena hükümet girlap geldi aitmalı adamları şu zatlar aitman geldi ne için ne amadı şu Hazır men size aýdyp geçiş döwründe e, bir şuňky öglan edişme diýar bir geçişi ýa-da goruji mezlis bolmalydy. Başdan döwlet bir gurulysdan beýle gurulysa geçýär. Şonu so, kim öpçün etmeli? Gurulyzy mezlis. Ebeze gurulyzy mezlis şol parlamenti. Sol öz üçünnün, öz, öz meclisin parlamentin içinnün yenə de topor dörödüp, son daşından alımlarımı, tarihçilerimi, dilçilerimi, e, dörlü pudoktaki intelligence vakillerini çağırıp, sol sahanına, yankı işi dayhanlarına vakillerini çağırıp, biz yine tezden devlet kurmal gelin, son üstüne işlelin, dip edilmeli işler vardı da. Yani sonu etmedi hükümet. Hükümet diyen, Niyasun Yorbaşılığı prezident strukturası hem Türkmenistan'ın Komünistik Partisi. Şunun Yorbaşılığı hem e, e Valeri Açırçov'un gözükçülüğü. Şunu şunu etmediler, halka uruğa görmediler, yöne halkın yiyen sesini. Şunu 92. yılın, eyyem yanvar ayının başlap, bılar bir nece, yankı, intelegence vekillerini yirmi şolar bilenin yani Türkmenistan'ın teali konstitusiyasının proyektini de diyali. Ştaide doğru düşünün. Şu teklivi parlamentin içinde maslahat edip deputatlara teklip edip dörödülün topar değil. Bani e, sapar mirat valeri açırça bilen ikilik ik, ik, ikisinin bilelikte dörödün toparıyor. Bunu hem hiç kim hiç deputat bilene. Menin bir haber böyle <laughs> Kim olur? Dör topor. Olurum hani Türkmenistan'ın inteligensiyeti. Esas anam sol ağı zorluk kuruluyen dör edicilik Kim olur? Şahirler, yazıcılar, jurnalistler ve sona mengleşler. Ağatları familiyesi Bak, men bir topar bil yerlem aydıp beri, sonra kalana, mene yurda baramızda bolsa, ene halka çıkarp beri, koy bilsinler, şu gün kuğunun, e, yankı, e, betbaşçılın gözbaşı nirden, kimlerden maşlarını. Ene, solarım in yokordu, e, e komisya, yol başlığı edenin biri, Açır, Valer Açırtsov, Onun ornmasary indi türkmen <imitation> inteligensiýasyna gelýärse, ýazyjy berden <imitation> azar Hudaýyna <imitation> gar. Ine şol komissiýanyň sekretary we ornmasary konstitusiýa boýunça, täze konstitusiýa boýunça, onuň soň ýene de şol komissiýada ýazyjylardan we soňra Risa wa ikizem şol Türkmenistan'ın bilim ministeri wali biri Recep Turdugaraev Beýle Nuru Bayram Sahatow, ene şolaram şol Kastson komissiýada ýene de ýazyjylardan e, ol, e, ol hem ýazyjy e, Frantawik ozul e, problema e, KGB-de kontrast wetkada me KGB-de işlen urus e, uruş döwründe hem Türkmenistanyň ýa-ni veteranlar hem başlığı boldy bir döwür şol döwür awu hem şol kanston komissiýada işlen adamyň beýri ýene de onsoň ýazgylardan ýeme Aman Murat Bogaýew şol komissiýa emasy agzasy konstitusiýa boýunça ýene de şol döwürki Sovet Türkmenistan Ha, yana da şu so, Türkmenistan'ın yazıcı şahiri Bayram Cüttüyev. Yine menin bilyan adamlarının sahanı şu mal var. 6-7 adam. Yönü galının bağırtır. Çıkar. Yönü şol adamlar. Şol dövür. Halkın önüne çıkıp bilvil yal sayrap bilen adamlar. Şol dövürün yazıcıları, şahirleri, önde varıcı Türkmenlerin intelegensi. Halkın ağına tesir edip bilecek adamlar niyaz yan, yani kurnolun topor şular Türkmenistan'ın konstitusiyasının taslamasını öz yarlarını öz ararını düzeyelim bunu biz tasdiklamız bu komisyonu kim işleyen belli de yönü yani şul adamların şul 92. yılın 18. fevralını hödürlönen taslamada alıp barın iyi işlerini doly tassik edilir. Şular bar. Ayın 18-di, 92-nji ýyl, 18-nji fevral. Deputatlar ýygnadylar. Näme üçin? Ta şol gün Sapar Murat Niýazyň doğulan günü. Şol güne gabatlap biz şol parlamentiň anadalary Türkmenistanyň konstitusiýasyny kabul etdik. Şoňa sowat hem doğulan gününe hem de konstitusiýa kabul etli. 18-nji ýylyny 19 da kabul etmeli. Sol günüm öň aýdyşym ýaly niýaz goltuklap şol şuwun köýdögläp baýdygyny alyp geldi. Ol şol ýa-ni e, döwletiň gerbi atyn keşbi bilen. Enne şeradyn eger şol döwlet

Ýöne şoň öňünde durdum. Men durdum şo taýda. Indi taýda men bolan bagyşlan watanlaşlar. Şap şol maýemeden komitetini 54 deputat bardy. Aýym 18-ni çykyş edip şo taýda. Bir kabul edilecek boliyanda bir adam için biçilen doğan bir Türkmenistan'ın konstitusiyası değil. Ne için bana halk katlaşmadı, ne için halka teklifi şu proyekt. şu taslama näme üçin halk şuna öz aýtjak goşjak goşmady näme üçin deputatlar gatnaşmady näme üçin biziň ýeňsämizden şu zatlar kabul edilýär diýip ustoly ýumruklap çykyş etdim komitetiň öňünde şoňa da sag bolsun taňry arkasyň deputatlar ene dogry de, e, aýdy halmyra biz şuny halka ýetirmän kabul etmeler diýen karara şondan soň qotun choklab ijdi qaydi. Ay, yok, <laughs> boli gerek boli, hana, halka chikarali, ol bi diyan deputadin gorlundin, la, oturman, biz shonam etchaklik, tip sonun, yaqin soylab ijdi na qaydi. Shonun uchyn, shol qabul edilmeli konstitutsiya, 19 fevral qabul edilmen, 2 aydan sonra, 3 aydan sonra 18 mayda kabul edildi. Sab, konstitutsiyan proyekti, halka qotub teklif edilenden soň 90 günden kabul edilmeli. Şol döwürki kady kanuna laýyklykdy. Şonu hem etdirdim. Men men niýe mak? Ýöne yani, şol bolly näme üçin? Sebäp şol konstitusion komissiýa bar. Şu konstitusion proýektini ýazan adamlar şular Niyaz bilen dille uşu girip halkın yen sesinden niyazdılar. Şol niyaz fa bolayca konstitusiýanyň proýektini taslamasyny ýazdylar. bir adama tikilen doğan şol. Son. Yine şonun başlanı, halkımızın, devletimizin yine bet bağıtçılığı. Şu tayda şol adamlar kimisi vazife düşün, kimisi polo düşün, kimisi kvarter düşün, kimisi maşin düşün. Yine halkımın, devletinin, milletinin geleceğini yine ara Ya yara Eger so ta itd, so la hatlar. Halkın en feferinden işlemedik bolsa. Onu kurucu meclis bolup, de halka hödür edip, halk so datlar oglanlardan so bizin ene yuwulymyz, oğrumy xanjıq, niraketmel bir döwlet bolup halk bolup, ine şu sorularlara bir halk bol jogap bermelilik. Ya jogap tapmal, şo edilmeden. Yana şol 18-nji fevralda bize givi hüdredelen şol taslama 20.19.17-nji maýda sonra, şaýdan soňra öň daşga baş ýütgetmän şo durşuňu şo mazmuly kabul edildi. Men yadymy düşündirdim, meniň deputat hökmüni 28 san kimçilik tapyp şoňy düzetdirmek üçin men bar teklibim bar. Şol konstitusiýa proýekti öňçe şoň üçin de iki sany kabul edildi. yigirmatsyn gradyny tutdyrlar. Ikisiniň diňe bir ýadymy düşe, olam şol ýa-ni uh, welaýet ýol başçysy bar şuň kuwwet howa. Welaýet häkimi diýilýärdi. Şonu welaýet ýol başçysyny weli diýip atlandyrmaly diýipdirlerdi. Şol proýekt. Menem sonra yazdım veli sözü o ilmin bilimin angırsına yeten adam Türkmençilikte veli deyli. Ol hökümetin ya prezidentin belli yan adam tanirdin veli veli. Bu düvünnen bir Türkmen düşüncesine qarşı geldi yani yazdım cümlem yazdım de bir düz düzüşüm geçipdir men şu gün kuni dedi. Yöne qalında bolşu ya şu konstitusiya edildi. o adamlardan minglerçe belki 10 minglerçe teklip geldi 3 çayın devamını. Haysi bir gaziyette yazılıp aydınlı sol gelen teklip yani yok. Aydın yeri yok. O näme teklip gelen malsa sol yankı şu yankı aydın adamlı mı ağdın adak geçen kanstrom kamisi. Şolara varan olara mal pemmezim istolun aşağını ya musur yaşı yokladılar. Bular hemmesi de Men aýdyan diňe bäş altadym bilýän, belkolor onmäş adamdyr. Ne yurda varsa çıkara so kamisede kimle işlen. Oy onun artık çoğuluğu bilsin. Kim için şu onu düşünü bütün halkın. Fikr hmm, etmesinle. Hasaplı zat yok dedi. Yine şoların ataları, kakaları, yine e, eden işleri şol. Halk şunun için şu onu düştü. Şunun biz şu onu kuvun kurucu meclisin gerektiğini halka nıhtabı. Seredin vatandaşlar. Bolyan zada. Şol dövür. halkın найбашы hesab edilen inteligensiya dey. Tehniska inteligensiya var, ilmi tehnika inteligensiya. Tam döredüzülük inteligensiya var, halkın anına tesir ediyen. Şunu, yankı e, spisa veseresi, esasen şol, şol kamisada durullan ehlisi, halkın anına tesir edip bilecek E ne için olur? Öz borcun berza yetmediler. Mesela Dayhan öz yerini pastasını ekti, oturdu, yetirdi, yığnadı, devlete tavsırdı, harmanı, planını doğurdu. Sağımçısı yankı bir halli sığırını sağdı, süydünü devlete tavsırdı, planını doğurdu, sığırdın gölesini halli etini tavsırdı. işini etti. İşçisem, yine öz yerini, öz ornunu, e, islerini isle, isle, zavodda ya fabrikta, öz planını doldu. Bunlar devletin önünü, halkın önünü, öz borcunu, öz boynuna alın borçlanmalarını yerine yetirdiler. Elmi damım şeyledi. E ne için? Halkın hesabını, devletin hasabını, bilim alan, ilim alan adamlar, özlerinin biz yine e, halkın naibası deyip hesab ediyen intelegensi, ne için ikilik etti şol halkın? Men şu toğrağı elmidan sulara berip geldi. Sonçin men bulan gözünün öngünne qara dolly adi yama. Nämçin şu taýda halka gedek gelenne bular ikili etdiler. Soro var, şu günä çelle jogap ýok. Sonçin şu dağların üstünden dokuk geçýärler. Aytman otyrlar. Nämçin eger aydylsa, onu halk soracak. E siz şo şo güller, şo yıllar nämetdiniz? Nämçin şu zatlara qarşı durmadyngyz dip soracak Siz mana beriyangyz da sora. Men size jogap berin. E Nämçin olur jogap berin. Hazır hem mesele nä şol dögür. Dörödüzlük intelligence wor kellese şol şey yapaly boyuny qalystuklar. bir Yani şu günler, aylar, şu yıllar gün karşı çıkmadılar. Öz halkının, vatanının iyen duzun halallamadılar. Men hiç kim şahsını degesim gelin ak, ya şahsı durmuşum bile nişim yok. Yöne yani bir rahat bar halka, vatanı gerek gelinle sırtını gönü tutup işlemeli adamlar. Tep, sol halkın hesabını, muhtunu bilim alın adamlar olur. Şolam adam edilmedik. Şonun üçün ene biz şu geldik. Doğru düşünün mü? Eger sol döwür. Şo gorucu sol ya son parlament şu zatlar kabul eden bolsa bilelikde uh, halk bilen bilelikde. Onu bu güne biz asla düşmek mümkinçiligimiz yoktu Biz bir umum bir kararım tapardık, yolum tapardık, çıkalğa da tapardık. Halk bilen belki bir gün Yarım as yasardık, yarım dok yasardık, bir karnımız dok bordu, <laughs> bir karnımız as bordu. Yönü kıyınçılık doğru bilelikte geçip, inne buğun kuğun, biz gül yali hemmami yasamalı kalk bol. Yönü buğun kuğun teredine, halkın tohtun nokkul, götörüm her prasen, ene gariplikten masakta yasabotik. Sor, yol <laughs> <laughs> veren, halkın yen sesinin peydalan, peydalığın depemine çıkarın şeytanlığının ne edip beren işler şol olur ha ene yağıp ipek ip halka mana düşün gönüşür gör oturdun ben artık mazaydı oturmay ene şonun üçün şoldatların qaytalanmadığı üçün şugun kömür yene mecbur bolup şoldatları hem e, milli halas ediş komitesi bir bütün halk bol bir halas etmeli Biz hükümet çalışmak der bir halas etmeli oturduk devlet yok hükümet yok halk şu en ağır yerde yine ben yardıma düşeme oğulluktan mari şu en kıyın günüm diyenim hem şunça yoktu da, da görüp eşit oturanda atlan bilemdi Endi xalas etmek wagty geldi. Yon xalas etme üçin bir aqylly, başly, e, iýdi giderli we tertipletmeli işlemi bar. Endi so gorucu mezlis şondan gelip çykdy. Biz şol gorucu mezlis diýanmy, so bir döwletim diýbeni bir esaslandyryp halka, döwlete, millete gerek bolan kanunlaryň üstünde işlemeli. Şonu halka teklip etmeli. täze saylanjak parlament şu zatlaryň üstün dolurur ýa artygyny aýyryp soň şolar ses berer ýa şo bilen biz täze döwletiň gurulyşyna başlar. Men sona şonu aýtjak boldum. Şoň üçin şu işler zerur. Indi öňki ýaly şo ýokga gatlyk intelligensiýa ýok ýurdun üçin. Ýurdun daşyna çykyp ýurdun bilim alany ýaşlar bilen işleşmek çöwle. şolary biz şu hem gorucu mezlise çağırýar hem wagtlyň hökümede şeň hem konstitusion öme programma üstünde işleme täze konstitusiýa üstünde şeýle biz inde daýanara halktan başga hiç kim ýok o wala men şu 30 ýylda baýdyk gelin her kadaň özüni halk bolmaly täp döwlet halkynyň kowarsa diýme halk gatnaşmaly inni ýere geldi watan giyirin, çekinmen, korkman, katnaşın, şu işlerdir. Siz e, bir qarada dursanız, katnaşmasanız, ertesi gün yine de tada diktatör gelir, ya da şu diktatura devam eder. Yani in hoplodan biz yenim bir nasi yillin mi, bilimak, aydin mi, vatansız galma hopumuz var. Yani, Türk insan için ne mi etçe, biz bilim da, hayti devletlerde nasi bergali, kime bergali, Nasa milyard bergeli, nasa milyar özürsmeli. Bazaqlara cevap yok şu bu. Yani devleti tehdidin kormak hem mehmedin borcumuz. Eğer şu tayda bedin çağılama da artıklama da yaşılacak bu olsa. Yani şu artların üstünlüğü hem mehmedin pikir etmeyi yerimiz, dövrimiz, vaktimiz geldi vatandaşlar. Böyle yavna şuurlukça sağ oturun hem mehmedin